Salam eziz watandaşlar. Döwlet watandaşymyzy operasiýa etdik. Ýöne operasiýasy biraz agyr geçdi. Içinde ýarylypdyr. Şonda-da neme operasiýasyny geçirdik. Oňat şu wagt ýagdaýy. Size bir aýtmak isledim. Sag bol Taňryýalkasyn. Köp köp Oraza aýynda eden sadakalaryňyz kabul bolsun. Watandaşlar Indi Döwlet watandaşymyzam size sag bolsun aýtjak diýýär. Sag bol Türkmenler köp köp sag bol minnetdar sadakalaryňyz kabul bolsun Oraza aýlary. Watandaşlar şu biraz indi şu tölegine ýetmedi-da watandaşlar indi düýnden bäri 1300 lira üýşdi şu 2,5 müňüni geçmeli-da biz. Sizden uly haýyşt kömek edip bilseňiz ýene biraz ýetenok sizden bir kömek soraýas watandaşlar sag boluň.